mukabylynda mukawemet etjek bolup ýa oň bilen agyz agzalalyk etjek bolup edilen ýok bul işler. Muňa düşünmek gerek. Biz ne özbekiň garşysyna, ne täjigiň garşysyna, ne owganyň garşysyna, hiç bir milletiňem garşysyna däl biz. Biz türkmen millet pesmanda yza galanymyz bilip, özlerimiz agyz-dil bir bolup şol milletleriň gapdalynda durmaklyk üçin etýäs bu jelseleri. Hiç kimem Türkmen diýende türkmençiligiň däni bilmez. Welew ki her ýere barsa-da. Türkmeniň müşgili ýegane näme bile hal boljagyny tezkire almaklyk bile. We tezkiräň arkasyna şol ýapyşdyrylýan zady ýapyşdyrmak bilen intihabada iştirak edip biljek ekeniňiz. Siz bizler onda tezkirä ykdam etmeli we şonuň arkasyna ýapyşdyrylýan zadam owal tezkire alanlarymyz terkizeniň arkasyna täze aljaklarymyzam hem tezkire alaly hem arkasyna ony ýapyşdyrar iki işi birden ykdam etmeli. Emma tezkire almaklyk üçin fakat oňa şu günden ykdam ediň şu günden köşüş ediň alyberiň oňuň zyýany ýok onuň.